Karaoke botanik bagynda aýlanyp görse Aşgabat. Dostlar ine Çamlyja kulesine-de geldik. Ine şu ýerde şular ýaly zat bar ekeni. Şu ýerde näçe metr uzaklygyny görüp bilýän ekeniň. Galata kulesine paçti 8000 metr. İzmir'in dağlarından çiçekler açar. Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Hemmejaňyza salam dostlar, gowmy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Dostlar, indi syýahat 2 vlogy bilen siziň garşyňyzdaýyn. Bu gün ýanymda Rusik. Bu da Rusik. O, bu da Rusik. Karaoke botanik bagynda aýlanyp görse Aşgabat. Aşgabadyň botanik bagyna geldik bay. Ey dost sen yaman hor hem yaman tanışlay. Nirden lay dost? Aşmakdan laýdyr. Onda näme? Siziň bilen dowam edýäs. What to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Sweden. Why? Rusik Karaoke. Aşgabatdaky binaya gaýtjagy men Abdullah. Telewizyona mi? Hawa. Ben Rusik üstüne aýtdy. Yarar ustan üstüne gaýt. Ustan üstüne gaýt. Bular ýanda adam bar ekenler. Ay, bana üstüne münüp gaz verse bum bum gidýär dämi? Ama ağzım artdy ben durup telefonunu göreyim. Karoçim dostlar. Yazarım rang oýny eltlaydy. Mehmançylykda bu gün jelene uğratdy. Ene şu ýerde giriş bar, girýär Oo, bular ýaly uly işden bar eken ama seredäýiň-de. Özüniň sağlam materi. Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Dostlar ine Çamlıca Kulesine de geldik. Bu ýerde toplamda 49 gat bar ekeni. Biz şu wagt 39. gatynda. Dostlar ine şu ýerde şular ýaly zat bar ekeni. Şu ýerde näçe metr uzaklygyny görüp bilýän ekeniň. Ine bota Vodafone Parka 6800 metr. Ine Fenerbahçe stadionyna 4590 metr uzaklykda. Yok. Ine şu yerden adalar görele. Adalara basýar. İstanbul'da yerleşen 4 tane adalar. Ine Çamlıca Kulesi'nden İstanbul'daki adalar 14.094 metr. Başka Sirkeci büyük Sirkeci Büyük Postanesi de 2904 metr. Ne dostlar Çamlıca Kulesi'nden Rumeli Hisarı'na 7939 metr ine. Başka ne yerini göre? Galata Kulesi'ni görele. Topkapı Sarayı. Tuzkule, Galata Kule. Galata Kulesi'ne görele. Galata Kulesi'ne paçti 8000 metr. Şimdi Kıyız Kulesi'ne 5657 metr. Ine. Sonrası cami. Sultanahmet Camii 7793 metr ine dostlar. Görüşünüz ýaly. Başka ne nirler var? Vallahi gördüm. Sarayı, Çamlıca Damı, Yıldız Sarayı. Senalbahçe istasyonyny paçdy hemmesini gördük. Geçýän boldy. Ine Galata kulesini gördük. Topkapy saraýyny göreli. Topkapy saraýyna 6200 metr. Ine Çamlyja kulesiniň özi. Dostlar ine şu ýerden birazjyk gijrägim boldy. Istanbul köprüsi. Nireden aý? Balkandan aý dost. Niresinde? Göt diýen ýerden. İzmir'in dağlarından çiçekler açar. Boldy aýyp boldy. Gülmeli ýeri geldi. Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Onda näme dostlar, şunuň bilen syýahat 2 vlogumyz tamamlanýar. Halan bolsaňyz like basmagy, agza bolmagy unutmaň. Görüşýänçäk hoş sag boluň. Karoçim dostlar Ronaldo'nyň sponsorlugynda Cezur Umran oýuna gelipläýdi. Botanik bagynda aýlanyp ýörse Aşgabatda. Aşgabadyň botanik bagyna geldik baý. Şu wagt Aşmatdan laý diýer, nirden diýse. Işgame? Hawa. Gon Rusyň üstüne gaýtýar. Çamlyja kulesiniň özi. Beýt. Beýtdi däne. Bloger, näde soň ýagdaý?